Aydın sağlayı çıkışlardan sonra Türkmen Hanasının bayramı münasibetli hormatly prezidentimiň çeper elle halçylary we ýurdumyzyň ähli halkyna iýilen gutlagy golly. Asalaryň dowamyna sünnälenip, hiç bir halkynka meňdemeýän milli aýratynlyklary bilen türkmen durmuşynyň aýrylmaz gymmatlygyna öwrülen hallar öýlerimiziň ýaraşygydyr, törlerimiziň bedegidir, halkymyzyň guwunjydyr. Ýene-mamylarymyzyň, gen-gyzlarymyzyň çeper ellerinden dören bu gadymy sungatymyz dünýäde dol iqrar edilýär diýip gutlagda bellenýär. Arkadaly gahrman serdarymyň gutlagy ýokary hurmatlyk bilen kabul edildi. Türkmen Harasynyň Milli Muzeýine şany senanyň hormatyna milli haçlyk sungatynyň nusgawy we häzirki zaman eserlerinden ibarat sergi ýaýlananlarly. Ýakamly owarlary bilen otgoşukly dowam eden çäre atnaşlar sergide görkezilýän haly we haly önümleri bilen tanışdylar. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň seperçilik haly kärhanalarynyň, usat halyçylarynyň we hususy halyçylaryň dokan ajaýyp hallary hemde haly önümleri baýramçylyk münasibetli gurulan serginiň baş bedegine urly. Arasda ýüňden we ýüpekden dokulan hallar gadym usullary bilen häzirki zaman tehnologiýalarynyň utgoşdurylmagyna taýýarlanan döwrewap haly önümleri, ussat dinanlaryň elinden çykan kelimler, durly görnüşli sowgatly görünümler, amaly haşam sungatynyň öz boşly nusgalary göreni haýrana goýýar. Şeýle-de sergide ýurdumyň haçlykly meşgullanýan telekeçileri öz işlerini görkezdiler. Telekeçi dinanlaryň haly önümleri, gözelligi, nipisligi we aýratyn çeperçilik çemeleşmeleri bilen serge gelýänleriň ünsün çekdi. Görkezilýän önümleriň hataryna nusgawy görli we dürli şekilli hallar, güwerçekli hallar bar. Olaryň arasynda gadymy türkmen hallarynyň gaýtadan dikildilen nusgalary esasyna döredilen täze nipis görnüşleriň bardygyny bellemek gerek. Türkmen halylarynyň nagyşlaryna halkymyzyň taryhy, felsefesi we dünýä garaýşy beýan edilenler. Gözelligi, nepisligi, müňdürli öwüşgünligi, renkleriniň ajaýyp sazlaşygy bilen göreni haýrana goýan hallaryňyzda halkymyzyň ähli, asylly ýörelgeleri, milli aýratynlyklary jemlenenler. Haly göýleriniň garaşyk kemişeli bitarap otamyzyň döwlet nagyşlarynyň esasy bedegine öwrülmeginde çuňur many bar. Bu nişanlar Türkmen halkynyň agdybiyetligini we bitewligini alamatlandyrmak bilen ata-babalarymyzyň wesiýetlerini agrarlygynyň gadynalýan üstünlikleri buýsanjyň nurana geljege anamyň aýdyn sultnamasydyr. Şeýle-de haly göýleri ak mermerli paýtagtymyzyň bizi ulgamyna we binägärlik keşfine giňden ulanylýar. 2016-njy ýylyň sentýabrynda paýtagtymyzyň halkara howa mendiliniň iň uly haly göli ýerleşdirilen bina hökmünde Guinness Rekordlar kitabyna orun alanygyny bellemek gerek. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatçylygy gahrman arkadamyzyň asaly başlangyçlary we hormat prezidentimiň taýsy tagalalaryny netijesinde türkmen durmuşynyň aýrylmaz bölegine öwrülen halylar tutuş adamlaryň meden hazinasynyň ajaýyp ýadygarlyk hökmüne iqrar edildi. Türkmen milli haçlyk sungatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi medeni mirasynyň sanawyna girilmegi munyň aýdyn beýanydyr.